İyi akşamlar Habib. Neheli kardeş, kovma koptuş. Dünyalıpsın mara dabaf minya Max diye. Bratan. Berde koşup bolanok. Ete YouTube. Berde bolanok koşup brat. Berde koşup bolya ne hilek yağdıydı biliyor musun? Gizete 4 münem 4 sanaktan kamera olmalı onun. Opşam gurnam valla emmet bir-birine çatılık olmalı. Şükür. Akopda şöyle näher gowumjan sörklen. Kontaktından go. Bergen kontaktı uğrattın kontaktı. Goşor uğradan olsan brat mesele de. Şükür jey honalın näni. Yedi adam. 7 san like bolanok. 7 adam oldu 7 san like bolanok. Dostlamdan ingo uğrayan adam. Şu an gov dostlam mirya birinci bile başını. Aleyküm selam Atacan gowum kardeşim ne elcan sağlıklan. Bağ mısın? Geçpön sağmanca. Spasiba 2 oldu. 7 adam 2 like. Elhamdülillah gov diye. Esası attı. Şu gov oltan var. 3 oldu. Spasiba basanlarınıza sağ olun köp. Anın bir soru verecek bilene. Sen efiririn SMS için yapıp koyuyor köpülünç bro. Atacan efiririn maltın SMS menine köpülünç yapıp koyuyor diye. Yo yapıp koyuyor neler brat ne hillisene. Men geçenki efirlamda bir gün öňünden efir açacaklarını deyip yani gatow dedik koydum. Şoň üçin inte efire girmedik wagtymdyr ol. Şonu gabat delýänsiň, girip görýänsiň. Indi diýjek bolýan adam bir sanak. Was sorajak? Интересно, короче. Конкретно. Şükür goýadyň näl goýanşan, goýumjan soklan. Näme di? Engels'in Marx'tan uluzady. Leliniň heleýine bermedik zady. Köp gyýyzlar durmuşa çykanda şo zady ýitirýär. Köp gyýyzlaram ýitiren ok. Näme zat? Yok, goňç. Hodelo. Malades, akoptos sen mara, sen Instagram'da da girýän öýdýän pa. Devam подписка. Bratkam onu var. Gow nemeler oýmalla bilýän şu prikolny zatly videolar özüň sonýalyk. Ne tolka prikolny bir gyzykly video onuň esas aşaky ýazylýan ýerini gow ýazmaly, gow zatlar özüne çekiji bilýän adamlar stop şu video girip görsün. Подписаться edip galsyn stop inniki videolaryndan men görüýün gow zatlar çykarýan eken diýelýär. Gow zatlar çykarmaýan. Napример, sen soraw bilýänmi? Intereslersen adamlaryň gyzykýan zatlarda simbol türkmen oglanmadan gyýylanmadan kontakt işleýän berde dost ýa jeyhunja işleýär gardaşym. Inni seret tamam ola familia o soraw bildiňiz. Inniki soraw geçeliň. Inniki sorawda bir oglan bir gyýyzy gowy barýar. Gyýyz oglany gowy baran ok. Onsoň oglan gyýyza barda sowgat berýär. Onuň gyýzam oglany gowy barýar. Näme sowgat berýär? Nesip bolsa bra. Atajan ýaň bildiler ony. Mundan öňküni. Kopmaşyň
Spasiba brat, spasiba. Kim maşörde? Ceyhunum kör aynek berýär diýe. Yüzükmi diýe? Ýok, yüzükde gugam kör aynek berýär. Dogurda. Doğru söýläp. Malades. Ceyhun. Bu gerek Ceyhun bol. Seret ýadyňyza saklaň, belläň. Kimmen soragyny beren soragyny bilse Instagramda reklam edip berjek. Instagrama girýäňiz, goşulýaňyz, maňa ýazýaňyz, reklam edip berjek diýipdiň dost. Men Ceyhun, men plany ýanky bilenler. Yani akopda senem. Ýazyň, men şo taýdan reklam edip berjek. Bir gedek. Her haýsyna, her soragy bir gedek. Bilene bir san reklamy. Instagramda isteseňiz haýsyna saýlasaňyz, Twitter haýsyna bir tapar reklam edip berdiňiz, bir saýtda edip berýän. Inniki soragy geçeliň. Inniki soragy gowy edip dinläliň. Naprimер, nähil soragy bersem. Bir sanyk türme işçik, türmede otyrka türmeň načalnigy gelýärdi. Eline bir san towuk berýär. Horoz towuk tapady ýok. Sen şu towugy diýe öllür diýe. Menem sen şon ýaly öllürjek diýe. Eger şoň bir görnüşi bar, şo görnüşde öllürseň men seni çykaryp goýberjek diýe. Ýöne şo towuk öllürýärem. Hiç kıvam gidýär. Eger tovugy çak gule kellesini soýsa, aýyrsa kellesini on ýalyk özüni soýýar. Aýygyny oparsa, elini oparsa, özüni hem şon ýaly etýär. Awat düzgün şekilde çykyp gitýär, bir şekilde öllürip. Nädip? Ay, Ceyhun iki bolmaýdyn ki. Ceyhun iki ýerek biläýdiň ha. Eşdilen ne bilýän bu soraglar? On soň bolýa. Onam Ceyhun bildi. Inni 4-nji soragymyz. 4-nji soragymyz biraz kynrak bolarym kadýan. Bir sany gyz kafe bar ýa, üns serip dinläň ýony. Bir sany gyz kafe bar ýa. Afçan doglan gyzdan adynyň nämedigini sorýar. Gyzam aýtýar, adymy diýär, eger men zakaz eden watlamy getirip berseň aýtjak diýär. Bilen bolýar diýär, aýt zakaz et diýär. Bir san 3 atlyny getirdi ýa. Öllüň mazaryny getirdi ýa. Biren dünýäň kartasyny getirdi ýa. Bolaglan şol atlary getir ýa. Adymam diýä 6 ýatan 12 dik duran ýa. Şo taýda şoň zakaz eden watlary näme? Biram ady näme? 6 ýatan 12 dik duran ýa adym. Zakaz eden watlarym bir san 3 atlyny getirdi ýa. Bir sanam öllüň mazaryny getirdi ýa. Rus aragy 3 atly. Bildin, birinji zakazyny bildin. Ha Rus aragy diýip türkmençe alal 3 bagatrya diýip näme wady? Orson aragy wady, dogry aýtdyň. Öllüň mazary näme? Biram dünýäň kartasy. Şolady getirýär bilip, soňam 6 ýatan 12 dik duran ýa globus diýär, ýalňyş. Sarp Yaswoğlu. Ýalňyş ol. Globus ýalňyş. Hani bileliň-de bilýän ýok maraňda soragy. Merhaba, günaydın diýär. Muratçım. İyi akşamlar koçum. Bir sanak 3 atly, ona billiler 3 bagatrya arak golýar. Bir san dünýäň kartasy, bir sanam öllüň mazary diýär. Yok dünýä kartasy, ýew içeniň fişimi. Yok. Ýew içeniň fişimi diýär. Yok, o däl Ceyhunjan. Обычная karta, net mergen. Обычный karta da däl gardaşym. Goýmak täzeden gaýtylap bilermiň şu wagt gelimde. Bolly seret. Şu wagt gelenler üçin soragy täzeden aýdýan. Bir gyz kafe bar ýa iýitmäni. Afçandan bu gyzyň adyny soraýar. Men adymy biljek bolsaň diýär, men zakazlamy getirdi ýa, bolýar. Bir tane 3 atlyny getirdi ýa, onu bildiler ýa, näder aýtjak. Bir tane 3 atlyny getirdi ýa, bir tane öllüň mazaryny, bir tane dünýäň kartasyny ýa.
Şol atlar getirýär bolyn, adamam diýe 6 ýatan 12 dik duran niýe. Şo taýda bilmeli zat 3 atly öllüň mazary dünýäň kartasy, biram 6 ýatan 12 dik duran näme at many berýär. Şonu bilmeli. Togolok yer şar getirýär. Ýa, goýsan däpdige gardaşym. Salamu aleykum salam. Mekanzan goýmy? Karty, mir, kredit kart ýok, brat, o däl. Murat Korkmaz bak. Yani sen anlamazsın ya zaten. Bizim sorularımızda Türkçe yani hiç. Ben sana anlatamam şimdi. Devran baba. Devranzan. Ayt dostum. Her bir adam çitədən qaytaracaq ýöne soruldu. Şo taýda 3 atly 3 bagatry ya bir wagt orslaň aragy wady. Şo taýda diňe bilmeli zat şu wagt siziň dünýäň kartasy näme, öllüň mazary näme, şo gyýdyň beren zakazyny afçanda. Biram 6 ýatan 12 dik duran näme adam diýe. Näme atmany berýär şol. Şükür Devranzan öňüň oňjan sal. Yok bakar däl Habibcan ýerden çykardyň gardaşym ony. Devran aýtdyma şu wagt. Kazak diye. Kazak mı? Yok kazak de. At kazak de. Yadıma düşenok. Ön esidipdim diye. O köp esten olmalı. Feya soru aslında ken köp taraplayın aydılan soru. Berilen soru. Grup ölünün mazarı. Yok grup del brat. Bilem zokmak ayda yodun. Yo resk aysan go olmaya bilelin brat. Kıyınra öyle diye nazar. Şunu kim doğru şekilde yazıp düşünürüp bilse son 2 ýerek reklam etjek. Ceyhun 2 ýerek reklamasyny ally nemeden. Pepelnitsa mı diye? Yok Pepelnitsa da bratka. Yakynlayan brat. Pepelnitsa del tolko. Ceyhun 2 ýerek akopda sen bir gerek ally. Reklam edilýär. Nemede Instagramda kim şu soragy bilse 2 ýerek Instagramda reklam edýän hatça bizde de 60-70 müň adam bolmasa 4,5 müň adam var Instagramda sizde de belki nesip bolsa 200 sanjak 300 sanjak ýazylanlar da näme? Patpisçik öyle brat premo efire ýerinde ol adam da oturmaýan da. Devranzan olatlar goýal gardaşym seret. Esasat şu soru berilipdi. Soru dinlerli ve akıllanna näme geregini şoňa bir da diýmek, etmek, bu magad etmeli akıllanan soň. Soru kim akıllı ýa men wizede goýjak, goýdummy? Wapşe de goýdum galiba. Näme sebäpden akıllan, näme diýip ýazamda jogap bermän meni blog edip goýber. Şoň üçin onu agzama alyň, sorugy dowam ederiň. Sorugy bileliň ýanky. Gelnejeňizle toy edemde onuň toýma da çağırjak nesip bolsa. Sen bilýän, sen näsir tarwatyň? Bilem diýär any. Arak ýanyna dur. Ceyhun bak. Ona ýakyn näme atwaray diýe. Ceyhun yakynydın, gatygo yakynydın. Tamam, sigaret, tolko näme sigaret? Sigaretin ady var, brat. Нет. Sigaretin ady var. Aragyň ýanyna. O şol Ceyhun ýany ady var. Sorawy bildilermi diýe. Yo atajan. Goýdum brat. Akoptasyňa Zomski paddeşke daýo ümsümjük jogabyny ýazaýmaga diýe. Nargile, yok brat, nargilen, kalyan nerden alyan bratka? Kalyan nel brat? Bir doğrudan, nesip bolsa Allah yollarsa, dans koy tabak, yok Devranzan dans koy tabak del, yok, galudam del, eleyemam del, kıyendam del, mal brada del, oluramayda eni ödüm kaptanına size kömek olsun. Yine täzen aýtalýan, bir gyz kafe var ya, iyi içmene. Afçant, gyzyň adyny sorýar, adyň aýdaýda diýe bolyn. Adym diýe men zakaz eden zatlamy getirip berseň aýtjak diýe. Aýt zakazyň diýe on
Üç atlı getirdi ya, öllüň madarını getirdi ya, dünýäň kartasyny getirdi ya. Olam getirip berýär, ona adamam 6 ýatan 12 dik duran niýe? Şo taýda many 6 ýatan 12 dik duran näme? Üç atly näme, öllüň madary näme, biram dünýäň kartasy näme? Üç atlyna bilirler, tri bagatry arak bolýar. Hollywoodam del, parlamentem del, maholkada del, Kemal'am del, Kamil. Olam del. Kamil nemeden soraňsa ne bepadan sor. Winner diye, yok winner'am del. Larkam del, Monte Carlo da del. Biz filtram del do. Bilecek bolsan nerdaşan? Senator yok. Biraz kömek edeyin. Ferhat biraz. Size kömek bolsun. Üç atlyny bilirler. Arak, tribagatria. Çilimem şo döwrüň çilimi. Şey diýip aýdaýyn, size kömek bolsun biraz. Bond der. Armeýs diýe institutyň sorawyny berýän diýe. Yo institutyň kida brat ete. Bir Xitayça ýa döwran Xitayça mı Japonça mı düşünem ama brat. Belamur diýdi belli. Sarp Yusufoglu. Bravo. Gutlalyň Sarp Yusufoglu. Üç atly tribagatria. Belamur kanal çilimiň ýüzünde dünýäň kartasy we Sarp Yusufoglu bilen bilýän bolsaňyz başgalaryňyzam. Hakyky. Belini sana da bir reklamaňa ýazarsyňyz Instagramda kim haýsyňyz men ýadymda. Men Sarp, men neme Armeýs men dat ýazarsyňyz öýdüňiz, men Jeyhun. Opşam kim bilen bolsa ýazyň, men reklama sözlersimi edip berjek. Inni sörde bilmeli zadyňyz. Öllüň madary bilen 6 ýatan 12 dik duran men adam diýdi. Soň adyny bilmeli bolam, öllüň madary näme zat beren zakazyny. Başga da soraw bersene hakkı diýe. Nisip bolsa berzek brat. Dahwa soraw. Ken brat, şolary biliň ilk sorawlary bilseňiz. Reklama kazanýaňyz, reklama diňe. Adam, patpişik kazanýaňyz. Resim ýalam etdiň. Davay, nüzel kelläňe gelen okmy? Öllüň madary. Kafede näme zakaz edip bolýar? Varavskoy жизньne şey diýip zakaz edýärler, abyşny. Öllüň madary diýende näme aklyňa gelýär? Grup ete bolmaýar, grup näde urjawap? Ýani kim diýenem bolsa? Килка в томате, не в томате, а килка в коробке, который старый, еже, брат. Sarp Yusufoglu ikinciyini bildi. 2 tane reklama brat gazandyň. Şoğunla gutlalyň. Merdanjan çıkta gidä kardeşim, men sen saklamak tutup dursana Merdan, dur otur şu ýaýynda diýem. Ok brat, sen çıkta gidiber bratka. Sarp Yusufoglu malades, inni şörde diňe bilmeli zadyňyz. Sere takyky zat da arak, tribagatria, çilim, belamurka, neme, kilka, stop, ýa-da zakuska bolsun. Adyň näme diýäwin? Adym 6 ýatan 12 dik duran, ady näme? Ona da birazajyk kömek edeýin size. Patpişiklam, ýazylan bolsaňyz kanalymy. Ady nemede ýazýar? Spiçka çöpde ýazýar. 6 sanak çöpü ýatyrýan, 12 sanagyny dik tuzurýan. Ananmasaňyz ýazyp görersiňiz, soňuny bilen ma bolsa, bilen tapylsa. Şolat näme bolup çykýar? 6 ýatan 12 dik duran. Ana biraz kömegem etdim size. Bolun bilen zok, munuzeli bilen zok. Bravo, nörde adam ma 4 like wa. Tolko jogap ken bilinni 4 san like wa. Kak ete bolup bilmejek zat, brat kalam. Arasynda her gezek 10 adam giýeriňize like wa, giýeriň gowy sorawlar berýän. Gowy sorawlary öwrenörsiňiz, soň Instagramda otama talipler zat berenni de gönmel bilk gaýdarýar, jogan berýär. Dilim uzunna bile diye nazara diye. Kardeş, aytta bra dili uzunna bolsa. Instagramda adyň aýtjak mı dost? Sarp Yusufoglu, bak kardeşim,
Men mara kanalyma girýän, suratyma basýan gyrada gyrada akanal diýip aşagyna liboy videomyň aşagyna gyrada strelka bar, şonu basýan ýazylgy atlaň ýanyna Instagram, Odnoklassnik, Instagramyň ikinji akauntum, YouTube hemmesi bar brat. Hemmesini görüp bilýän. Mene düşünmedim diýe. Bikul seret düşünýän bara täzeden berýän. Ýöne hemmäňiz like basyn, ha iş edýän video primo efire gireňiz, like bas gireň. Natasha Sarfisfoğlu billi. Ýanynda dostlaň var diýen Sarfisfoğlu jaňa diýip sorady birinden. Hakyky Natasha ady alt sanak çöpü ýatyryp görüň 12 sanagyny dikdik görüň Natasha bolýar şonu. Doğru cevap. Sarfisfoğlu 3 tane reklama kadar 3 tane meselede reklam edip berýän brat. İsle vizyany etdiği için näki isle suratyny tapawdy ýok. Instagramda 3 tane reklama ýadymda. Yardy diýe. Inni nesip bolsa 5-nji soraw geçelim. 5-nji soraw ýok, inni ýadyma düşdi diýe. Malades brat, malades. 5-nji soraw dinläliň, 5-nji soraw. Brat ugadal diye. Awa. Inni bir sanak balam turma hakynda. Bir sanak turýamşyk we bir soraw menem bir goýup berjek diye. Mesele däl brat. Karoçe bir sanak turýamşyk we türmede otyr. Türmeň načalniginiň gyzy bilen söýüşýär. Mundan türmeň načalnigi habarly bolýar, gulagyna degýär, sen gyzyň bilen bir saň türemşik söýüşýär eken diýär. Neme načalnigim türemşigiň ýanyna barýardy. Sen niýe? Her elimde bir saň hat diýär. Şo hatdan birini saýla diýär. Hatlara da birine çykýan, birine de çykan ok diýip ýazylydyr. Eger çykýany saýlasaň, gyzym berýänne sen urudyp goýberýän, çykaryp türmeden niýe? Eger çykan ok saýlasaň, men saňa atuw jezasyny berýän diýär. Emma bolsa şo hatlaryň ikisine de aslyna çykan ok ýazypdyr. Türmeň načalnigam köp bilýär, emma şol türemşik birini saýlaýar da çykyp gyzynam alyp gidýär. Ýöne saýlaýar birini. Nädip? Ýazygy şekilinde düşünürip adam reklama bara. Instagramda reklama. Adduşy reklama. Ogadan näp? Belki de bir video goýamda şoň ýüzüne suratyny goýmamam mümkin. Bellisi ýok. Ikimiziň suratymyzy kim bilse. O Bahtiyar Bayramov, alo diye. Davay bileliň oglunlar. Dowançyklym, gardaşlarym. Türkmen doganlarym, güzel. Şükür gowy Bahtiyar oğlum gardaşym. Türmeň başlygynam itelenler. Çıkarmasan internete koyacak. Ay davay. Yok kardeş öyle Allah yok. Türbeler çağırıyor. Orada olan hatasını oturmaydı onu teledip. Karoç 15 adam like yok. 15 adam 5 like var. 17 adam 6 like var. Like 17 15 tane like edelin haça davay oğlunlar. Bırak videomuz yok koruyup kalsın adamlar. Yani Türkler hem gelsin. Koşulsun. Orslar yani tapawdy ýok. Türkmen, İran Türkmenlerim gelip bilýär. Like kanalsek video ýokaryk galýar. Irgedek gaýtalayda, ýene bir gedek gaýtalýan sarp seret. Ay brat, men bilýän sorawlarym ýokmy diýär. Soraw täzeden gaýtalýar. Bir türmede bir adam otyr. Şol adam türmeň načalniginiň gyzy bilen söýüşýär. Türmeň načalniginiň gyzy bilen söýüşýär. Olyn onuň türmeň načalnigi bilýär. Türmeň načalnigi bilýär. Maňa aýtdy, men niýe her elime bir hat ýazjak diýär. Bileline kagylda çykýan diýip ýazýarmyn, da çykan ok diýip ýazjak diýär. Sen şoň birini saýlaýan, çykýan gawat dersen gyzym bilen bileje urudyp goýberýän türmeden çykaryp.
çıkan oğul saylasan men sana atu cezasını berýän. Emma türmeň naçanygy 2 kaptadan çıkan oğul diýip berýär. Ýöne ýanky turýemşik oglun şol elinden bir hat saýlaýady, çık gyzam alyp çykyp gidýär. Türmeň naçanygyň gyzyny alyp çykyp gidýär. Nädip ýöne saýlaýar? Gelläň gowy işlediň oglanlar ýöne saýlaýar hatdan birini. Hatlan ikisinde de asly çıkan oğul diýip ýazyldyr. Nädip edip bolýar? Nirden asma like diye brat videoň aşagyna badyr kiçeldeňde nazarata çykyp kiçeldeňde girmenken video aşagyna like badyr 10 san like golly 17 adamam 18 adamam ba 8 sanak like basylmadyk dur gurrun siz 8 adam like basmandyr oglanlar doňçuklam like basyn haýyş videomuz ýokury kalsyn eýran owan türkmenlerim gelsin efirimize bizim soraglarymyz biljek bolsun. Çeliň iň garasyna knopka badyr şoňa basyp dur like golýa gow diýe. Şükür Juventus gowum gardaşym senem jansagym bratkam. Jom bolýan bolsa like gasjaksaň. Ay sağ brat spasiba. Spasiba brat. 100 like de brat 19 adam ma görýän. Ýoş like bassyňyz 12 like golly. Bassyňyz adamymyz känelýär. Daway soraw bilsinler, sorawam biljek bolun. Şol iki elinle de hatta çıkan ok diýip ýazyldyr. Ýöne şol turýemşik saýlaýar, bir hatyda çykyp gidýär gyzyny alyp. Nädip çykyp gidýär? Soraw bilelim. Bir sany konkret reklama Instagramda edip berýän. Spasibo Juventus kardeşim bilýän sen goýjaňmy? Orhan Altunniýa. Nire diye. Juventus Ferit kardeşim sen üçinem 3-nji ýere soraw gaýtalýan. 19 adam soraw gaýtalýan diňlen gow edip haýyş edýän. Soň gaýtaly diýmen. Bir sanak turýemşik oglan we türmeň naçanygynyň gyzy bilen söýüşýär. Türmeň naça hatalysýalar diýdi. Onam türmeň başlygy bilýär. Türmeň başlygy bilýär de ýanky oglanyň ýanyna gelip bir sanak предложение goýýar. Seret diýär, men ýa her elimde kagaza birine çykýan, birine de çıkan ok diýip ýazjak diýär. Sen şolaň birini saýlaýan, çıkan oga wat gelsen men sana atu berýän diýär, çykýan saýlasaň diýär, men seni gyzymy berip goýup uradýan türmeden diýär. Bolýar diýär, emma naçanygym başlygam köp bilýän eken. 2 kagaza da sen çıkan ok diýip ýazýar. Emma oglun şolaň birini saýlaýar, gyzynam alyp çykyp gidýär. Ýöne kagazyň eline ikisine de çıkan ok diýip ýazyldyr. Jogap näme? Daway brat kalym. Akopdaş men pikirimçe türemşik katlaryň hiçsinen saýlaýar, akopdaş saýlaýar. Brat menden neter näme kömek edeýin? Ünsül diňlen ataşkam. Bratkam menden neter näme kömek? Gyz saýlaýar oglan, niýe? Ýok, bagtyar, gyza saýlamak hiç ýyl otaýda berilen ok, şans ýok gyza. Gyz kadasyna giren ok o soraň arasynda. Amisiýa bolanlar belkem dos ýok, amisiýa krita degişlemde, brat. Turýemşik diýsem, türme diýilmek, krit sisteminde oturan adam bolýar, türme. Zona bolsa, zona belli bir zona bolýar da bilýän düşünýäňiz. Kritide oturan zyk bir sany. Alyň şonu ýaly turýemşik diýip. Bir sany kritide oturan zyk, şo hatlaryň birini saýlaýar. Ýöne hatlaryň elinäki içinde ikisine de çıkan ok diýip ýazyldyr. Emma ol saýlaýarda gyzynam alyp bileze çykyp gidýär. Razy bolup goýberýär başlyk şonu. Indi mundan soň size gally oglanlar, bir sany konkret reklama Instagramda daway brat. Aňsatçak jogap ýöne ýadyma düşen okda şu wagtlaýdy. Wotiminle bagtyarjan, wotiminle gardaşym. Aňsat, soraw aňsat diňe mundan beýle kanala ýazylyp goýan videolarma like, kommentariýa basmak gerek bolýar. Galan zat kim konkret soraglary berjek nesip bolsa Allah ýol berse özüňizem haýran galarsyňyz. Berilýän soraglary bilene bir uçuşyk goýjak, nähilek uçuşyna premier diýsem bir sany reklama şonýalak ýa bir videoda YouTube'da video goýsam, şo videoň ýüzüne men bilen düşen suratyny oňarjak, öz suratyny aýratyn, men surat ikisini birleşdirip şo suraty goýjak ýa şoň kanal wa bolsa YouTube'da ösürmäne kömek etjek kanalyny
Şon ýaly bir zatlar kömek berýän dostum, sorag bilene. Başlygyň özüne özüçe sag elinle çep elinle özüçe belläp şol oglan bilse özü çykaryp goýberýär. Yo brat, Juventus on ýaly gardaşym, soragyň jogaby o del. Gyýzy hatlar çalyşýar diýär. Ýok atajan, ýok gyýzyny eltmeýän golaýyna paka. O jedel kameraň içinde gidip otyr. Turmada şo kameraň içinde gidip otyr. Go şükür Hudaýa öwelli. Özüň gowy. Bilmeýäňizmi? Niçil bilen ýokmy? Bilene bir sany konkretne baratkylar reklamy. Yok sarp gyýyz yok göwreller baratkam. Gyýyz göwreller. Wapşe gyýyz on ýalyk, ýani hiç il mümkinçilik ýok. Hatalşýar ýani gyýzyladyň söýüş, ýani söýüşmek meselesini öňler esas hatalşylypdyr bilýäňler gardaşlarym. Ýani kakalamyz döwründe. Allah şükür oňat diýe. Şey diýem türmäň başlygy oglany çykarýar diýe. İşler oňat şükür baratkam öňe gowy öwedildi. Hagam, öz jan saglyklaň. Bak, bilmedi gay. Belle, an satsak sonra aslımağa verilse birazcık pikir etsem, otursam diysem ki ine Ferhat, onunla başka vıyıkıt yok ha diye. Ba, Ferhat, men size çala kömek edeyin. Ön birini, ben şol istoriýany özüm eşitdim, hakiki bolan istoriýa, barda gurrun verecek. Ön birine atu verilipdir. Şol adam atudan galma üçin yüzünü ennamını tutuş. Yan SSR'den çıkayan wagtlanma tutuş döşünü saparmana Türkmenmasyň suratyny çekdiripdir. Şeýdibem şol atudan galypdyr. Şu istoriýany aýdyp bermegimin sebäbim şoňa degişlirak kelläňi işletmelidiňe. Şol galypdyr, näme üçin atsa ok suratdan geçýär. Integem bilen dokmy diýe. Türemşik başlygyň gyýawymy ýoksa diýe. Votiminna soň bolýa Habib. Soň bolýa gyýawy. Urat goýuran soň bolar ýa-ni urat ýança hat saýlýa. Ne edip saýlýa? Bole. Yok. Gyýyň suratyny çeken ok barak. Yok, arkasynda karta da yok ne? Pabiýa gaýda oturýarsyň bagtyýar. Barat gatyço. Tamam, oğlana tenine gyýyň suratyny çekdirýärler. Yok, brat. Yok, o däl men o istoriýany aýtmagym bilen surat çekdirýär diýdigim däl. Surat çekdiren ok, brat. Ýani düýünle näme dogry? Men prosta diýjek bolýan adamyň şo taýda kellesiniň işleyişine Ferhat. Şoň suratyny çekdirmek nerden aklyna gelýär şoň? Şoň suratyny çekdirsem meni atmadylar diýen pikir nerden kellesine gelýär? Edil şoň ýalyk iki sany kagaz eline bolsa başlygyň, türmäň başlygynyň eger şo taýda şoň gyýzy bilen özüniň janynyň oýuny gidip oturan bolsa şo taýda kelläň işlemeli, reska, şosluça özüňizi goýup görüň şoň ýerine. Kagazda çıkan oğu saylasan siz ölýäňiz özüňizi goýup görüň. İkisine de ýöne bilýär, olam samsykdal türemşik, häzir men kagaz saylaryna bala adam ikisine de birine çykýan, birine çıkan ok diýip ýazar öýdýärmi? Ýok, ikisine de çıkan ok gyýzyny bermezligi üçin sembol türmäň başlygy gyýzyny bermezligi üçin ikisine de çıkan ok diýip ýazanlar diýär, içinden kellesinden pikir edýär. On ýaly ýagdaýa düşende göräýim efekt diýär. Yine bir sanak neme vereyin. Edil şu wagt jogap aýtdy biri. Belki ul bar, jogaby ol dogry jogap da prosta diýjek bolýan on ýaly ýagdaýa düşende göräýim efekt. Biri diýär bir sanak ýazyjy diýär türmede atuwa çekilýänniň mene ertir sana atu diýip aýdyp gitýärler, şolun kellesini näme harasadyň bolup geçýänini ýazyp goýýar. Manan bir sany prokurorlar, döwlet işgärleri esgätdi. Bula adamyň özüni alyp türmäge oklaýarlar da suutda sana atu jazasy ertir sen atylýan diýip karar çykartýarlar.
Şol adam ertesi gün alıp çıkaryalar, oyun ettik biz sana deyip bolýun, ýanky adamyň bir günüň içinde saçy, kellesi tutuş appak bolýar. Ana indi kelläňde düýünki agşam näme kelläňde harasat gopan bolsa şonu Allah ýadaý diýerler. Düşündiňiz? Ol oyunjak zat däl, ertirsen atylmaly diýilik giden güni şogun adamyň kellesinden näme harasatyň gopýany ýazjak bolýar, emma öz şo ýagdaýa düşenni bir günüň içinde tutuş taçagar ýa. Pikir ediberiň birat. Davay bileliň sonra onu jeli böyle kynna edilmek. Menem şo soragy dogry aýtsam hiç kimden soramandym aslynda. Dogry aýtsam hiç kimden soramadym. Özüm oturdum 2-3 ýylyň dowamyna hakykatda turup pikirlenip go pikirlenseň ýani ünsüňi şoňa berip bilip bolýar. Ne edip bileliň kıynaw diýär Juventus gardaş. Davay onda näme edeliň bilýärmi? Bergen şu adamym ken gelip gitdi, gelýänler amma oturýanlar amma ýöne davay näme edeliň? Men şonu videoda aýdaýyn, şo sonra video düşüp bereýin. Näme goýalyň? YouTube'a goýaýyn. Şonu sizem alyň ýaýradyň, yani imoňyzda zadyňyzda paýlaşyň. Birinden bir şoň jogabyny kommentariýada ýazar. Jogabyny bilen adamyň kommentariýasyny men birinji kommentariýada patkripi edip goýaryn iň ýokarsyna. Ne? Ay atam at ýaly, nujeli bilmediň birat. Onu başga soru bereýin, muny geçeliň. Onu şey dip bilsinler, onu men şeýle berip goýaýyn, şonu bilerler, nesip bolsa. Bolla özeljan, bolla. Onu başga soru skane siz üçin kynrak bir gowy, gyzykly soru wa. Gyzykly soru. Bir sagatyň içinde bir stakan suw içip bolýar. Efir doň ýawolyn çoto sivyaz pesrawy diýen bardan çyksa gatgoraýman aýyplaşmaň oglanlar doganjyklam. Bardan çyksa öňünden aýdyp galaýyn düňki hala golaýsa. We harpdan türkmen ýylyň ady näme diýär? Şükür Yuskam öňüň gowy gardaşym zaň sagmy? Edil şonu al dowrdanam. Dur. Öwezgelli berdi. Ýok, öwezgelli de döwlet nurly berdi. Näil düşünmeli oňa diýär. Öwezgelli bir sagatda, bir sagatyň içinde bir stakan suw içip bolýarmy diýdim. Valeriya, ýok, maýsa o da, dinle. Davay, şunýalyk soraw berjek. Orskyýyň ady. İň soňy adyň soňy. Orskyýyň bir sanak ady bolmaly. Bir san at tapsaňyz bolýar. Iň soňy a bilen, biram ýa bilen gutarmaýan at. Orskyýyň ady. Orskyýyň ady. Iň soňy a bilen, biram ýa harp bilen gutarmaýan orsat. Bolýar. Ada gutarýar. Sonya, ada utorya Ulukbek. A bilen utormalyar, biram ya bilen utormayan Orskyýyň ady. Bayramjan gardaşym, ýany a bilen utorya. A bilen utorya. Orskyýyň ady. Bira soň a bilen, biram ya bilen utormalyar. Rus diline a ya harpda gutarmayan gyzyň ady ýok makdy. Zedele diýät Nazarjan ikimiz. Goýaly orta birda. Men aýdyp berjek. Ýok, Catherine diýip orsa at ýok bra. Katerina diýip ba. Katya diýip ba.
Catherine nip yok. Men sonra aytsak däli dostjan. Aýdaýt döwletçan bilýän bolsaň. Gyzykdyrmy? Jedel edýäsmi diýe Ulugbek. Ay dostum utularsyň Maryam dip. Maryamam alfa bolýar, ýene bir at. Asly 3 at var, ýöne men 1 diýip alýan, asly 3 tane at var. Orskydyň şon ýaly. Maryama memmekste goýlany, ol tatarlar da atda goýlýar. Abyşny atlar orslarda bilýäňiz-de, Natasha ýanky Yelena, onuň nähili Milana, şon ýaly ors atlary, ýani gün gözeňe gelýär aýdyňda, zaten bir söýläni gün at kelläňe gelýär da hakykam ors at şol diýilýär. Maryam eta tatarlar da atlar goýýar. Catherine Angliska at. Ha, o doğraydı ya. Maysa bəşiyim ve doğuncumuz doğraydı ya. Yok, men beren sorum. Tüyemş kağılı al. Ay, Ceyku! Beğencinden ömür elindekini o kadi aydalı naçaniye doğru mu? Da Ceykun can etti. Bale Ceykun birine can etti. Yank sorun cevabını bildiler. Tüyemşik 2 sanak elinne çıkan ok deyip yazıyor hatı. Emma türemşik birini saýlaýa-da açmanka haty alýa-da ýutýar. Açma diýä hiçme görkezme diýä hatyda ýutýar. Neýleki nas diýä eýleki nas jaram bolyn. Sen çıkan ok diýip ýazylyp onda men çykýan saýlapdyryn diýäde gapdalyna da oturan oglanlar bar. Türemşik oglanlar. Gördüňizmi diýä ha gyzam alýa-da öýüne tarap ýolagçy bolýar. Inni bu sora uýlalyň. Dogry Ceykun-can, senem 3 reklama boldum brat. Senem maňa ýazgyn Instagramdan. Sarp 3 reklama, sen 3 reklama armeýsan 1 reklama. Ýazyp bilersiňiz, üçüňizem. Malades ya. Bravo, bratkam, bravo. Öwezeli dogrymy diýe. Natali diýip ýok, Natalya diýip ba. Bayramjan. Yusko İstanbul'un nirine bolýan diýe. Ýeni Bosunda bolýan. Menim bir soru berjek. Dur Ulugbek bilel sorugy. Orskydyň ady soňy A bilen, biram ýa bilen gutarmaýan. B cool billi, Lubov. Ha o event sen soň aýtdyň bratkam. Soňundan ýazyň. Birinji B cool ýazy. Instagram'a senem bratkam ýaz. Любовь, это любовь паспортта da hemmelatda любовь kim ağzynda şeýle aýdylyna da любовь diýip gepleýänler bar. Emma köpsi Luba diýerler. Ýöne şony dogry ýazylşy любовь orsyň ady. Hakyky. Ýok diýdiňä gördüňmi Ulugbek mi Nazar sen ýok diýipdiň bar ekenmi bratkam? YouTube'a goýmaly dostya, mesele de bratkam, mesele del. Cool. Suratyň urada Instagramdan bir sanak videomyň inniki berjek soraglamdaky videoň başyndaky suratda 2000 suratymyz goýar, nesip bolsa. Urada nemede Instagramda. Okoyokorini. Dur. Ýalňyş gitdi. Dur, cool sen näl brat? Sarp Yusufoğlu dogry. Sarp Yusufoğlu, ha. Sarp Yusufoğlu bildi, bratkalar. 4 dolly. Sarp, sen suratyny uratýan, biram 3 sanak reklama sana Instagramda. Bom, brat. Sen bildin, brat, görmändirin. Aýtlaşma dostum. Sarp Yusufoğlu bildi. Ha, atazanzan, gördüm kardeşim. Öwezeli, malades, tapdyňyz. Öwezeli, gördüň, bratkam. Nazar men diýdim, ýöne ozal hiç hili 10 ýyl at eşitmedim diýär. Nazarjan bolup biler gardaşym, hiç tat diýem zok. Ýöne diýjek bolýan görýäňä özüň 3 sany diýdiň, hiç sinem eşitmedim ozal. O nazar dogry aýdýan gardaş. Bile berýene soragyň diýe. Ay bile bolmady ha brat. Sanyam diýip geroýyňam badämay dosya. Sanyam diýip geroy. Ne düşünmedim da Yusko, düşünmedim kardeşim.
Soňam Alsu diýe. Awo Alsudowa. Bolmady diýe. Sarp näil boljak bu işler diýe. Be Sarp diýe. Onda inni ikisi galdy, onu bileliň. Gepleşýärler däme dosty. Kim düşünmedim Yusko. Ona düşünmedim. Inni yine bir soraw tapalyň şu wagt kän sorawlar aklyma gelen ok. Ýöne tapar säler. Bir gol soraw. Bir gol soraw. Şu wagt hiçeli su meselesi ne oldu? Mer bu menden yanlış yazdım diye Yuska. Ha, mümkün. Su meselesi ne oldu? Su. Seret su meselesi nemi bir sagadyň içinde bir stakan su içip bolýam. Ha, oşonan bileliň. Bir soraw bar. Durun tek atajan. Bir stakan neme bir sagadyň içinde bir stakan su içip bolýam. Bolar diýe Habib. Bolýan bolsa nädip? Bolmaýan bolsa da nädip bolanok? Sebäbi. Şoň sebäbini kim bilýär? Bolýan bolsa, kim bolýar diýän bolsa, şol nädip içip bolýar? Sebäbini aýdyp bersin. Bolmaýan bolsa, asly bolýar jogabyna deňgelen ok. Bolanok deňgelýär. Bir sagadyň içinde bir stakan suw içip bolanok. Ýöne sebäbi nädip? Näme üçin içip bolanok? 2 stakanyna içeriz kıyın näle ol özgelle. Yok brat. Öweske brat kam. Biz problem diýe. Yok nazar. İçip bolanok joga. Ýöne nädip? Näme üçin içip bolanok? Ruçka zapasy bilen damdyraýmasaň diýe. Kapilni. Ceyhun yok kapilni. Обычно suw dämi do? Sow обычно suw brat. Garynjalar çäýmese diýe. Yok brat. Bir stakan suwy bir sagadyň içinde içip bolýarmy? Bele. Gardaşlym, siz men patpisklam brat, ejin ýaryp durmaly. Bu ýerde sorawlar berilse bara köpsi sorawlar, kyn sorawlar diýip alýar ýöne men üçin liçne kyn sorawlar däl. Tama taliplerim yani beren sorawlaryň köpsi menden sorap beren sorawlar. Menden sorap berilen sorawlar tama prime. Şoň üçin diýjek bolýan men accountma baryň ýazylyň nesip bolsa go sorawlar bilen çykyş edersiz. Allah ýol berse şu günden başlap go sorawlar bilen goýarsyz. Asma kollu içip bolýar diýe. İçip bolanok sagadyň içine stakan syganok diýe. Ni tolka stakan brat, özümizem syganjok. Bravo, Sarp Yusufowlu. Oy böyle, Sarp'ın 5 reklamı. Tiço bratkam. 4 san Instagram reklamı, 1 san YouTube reklamı. Sarp Yusufowlu, malades kardeşim. Belli. Malades, Sarp Yusufowlu. Gelen hatta diýe özelli. Account'una ene şu giri oturanyň tama däli ul harp bilen arasy açyk ýöne tama atjaň bir tapar däli çylyk wagt ýok. Kiçik harp bilen ýa ul harp bilen çykýar sakkaly suratym çykýar Instagramdaky. Sarp Yusufowlu malades aýsyn. Bravo diýe. Bravo gardaş.
ki efirde yine de alıp barar. Allah yol verse baryňyz efiri men sizden haýyş etdiň videolarmy goýja videolarmy alıp imodo. O dalbaýan videolaryny näl? Men öz videolarmy şinýal soraw ýa bir gezelenç videolarmy alıp nemede paýlamaňyzy haýyş etdiň öz imoňyzy Odnoklassniňyzda podilitse etmeňizi biram Instagramda tam nemäňizi istoriýalaryňyza bellep ady tama däli YouTube'da tam account var, karoçy YouTube kanaly var. Şoňa girip baryňyzyň ýazylmaňyzy haýyş etdiňiz. Go sorawlar gelýär, türkmen sorawlar diýip biram videolarmy podilitse etmeňizi haýyş etdiň. Nesip bolsa inniki premo efirde ad düşü sorawlar bilen çykyş eder. Kardeşim bu nükçe bolle deli yatar wagtam bolly. Näme elementarny zady bilem zogay ayıp bize diýe. Kardeşim seredinni baryňyz sagamanja ýatyp turuň Allah'dan giýjäňiz rahat bolsun. Baryňyzyň agalym, inilem, ulwa bolsa ullary kiçi tapagy ýok baryňyz. Haýsy döwletdenniňize garamazdan baryňyz sagamanja ýatyp sagamanja turuň. İşleňize üstünlük Allah'dan goýun öňüňize maksat muradyňyza ýetiň. Onda näme? Baryňyz kanalyma ýazylman çykaňyzda ýazylmadyklaryňyz bar bolsa kanalyma patpysatça etmäni, abone bolmagy unutmaýyn. Like basmany, biram kommentariýa ýazmany, goýjak videolarmy, goýun videolarmy hemişe gollap durmaňyzy, biram şörde de çykmankaňyz şu videoma da premo efirime like basyp gitmeňizi haýyş etdiň sizden. Armeýs şerine gezelenje gelip gidipdiň. Armeýs kardeş şonýal saman ýatyp dur işçiňde. Udaçy spasiba özellam saňa da uzaýyn. Bolýa sag ol, makka görüşürüz. Nesip bolsa daýaň olanlar baryň like basyň bratkam.